Salamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Men internetin pesologyň men ikinji bölümini etdim, ýöreýte şol gepleşiň biz dowam edeli. Sedim, şol ýaly internet mümkinçiligi bolman soň biz Türkmenistanyň jemgyýeti ösüp bilmän soň biziň adamlarymyz internet arkaly öwrenmek, işlemek, köp okap, bilim almak, diplom almak, hyzmatdaşlyk etmek, beýlik ýurtdaň adamlar bilen ýa-ni täzeçilik etmek bolman soň jemgyýetimiz dol ösülmeli. Mundan başga Türkmenistanyň içinde bir edara barjak bolsaň, eger şoň internet işleýän bolsa, olam ýa-ni internetde şu zatlar etip bolýan bolsa, biz öz wagtymyzy köp sarf etmän, ýa-ni gysga şol almaly dokumentlary gysga wagtda alyp köp zatlaryň öňüni alyp bilerdik. Bir topar internet bolman soň teknologik katastrofalar, ekologik katastrofalar, sosial katastrofalar, ykdysady katastrofalar, syýasat katastrofalar boldy. Ýa şu internetin biziň durmuşymyza giň girip bize kömek etip bilmäni bizi gaty ýygyp aýtdy. Ýa şoň üçin hormatly vatandaşlar, men her wagt aýdýan, biz beýleki döwletlerden ýygyp almaly. O Türkmenistanyň prezidenti ösýärdi bütün döwletleriň, ýa-ni adamlaryň ozup geçýär, ol öz işi. Ol näme dogry? Bizim döwletimiz we Türkmen halky almady. Prezident pul ogurlap, milliarder bolup, täze maşynalar sürüp, ýa-ni özüni östürýär, özü ýa-ni peýdalanýar, öz komfort ýagdaýda bolýar. O Türkmenistanyň ösüşi näme? O Türkmenistanyň ýygyp alyşy. Näçe köp pul ogurlasa, Türkmenistanyň şonça Türkmenistanyň ýa-ni pul barmaýar, şonça pudoklar galmaýar. Oň bir ters tarapy bar. Ýa şoň üçin Türkmenistanyň prezidentinden ösmeli. Ona mümkinçilikler bar. Şondan Excel'in nämedir, Word'un nämedir, PowerPoint'un nämedir diýip sorasaňyz bilmeýär. İşläm bilmeýär. Ol çykyş edende öňünde duran kompýuterlerine işläp gören adamdyr. Şoň üçin ol bir pakazuşnik diýilýär orada. Şol ýaly bir adam. Gelin biz öz temamyza gaýtyp gelelim. Şol internetiň bolmalygy bize näme berdi? Mysal üçin bir adam, islenýän adam aýdary Türkmenistanda eger internet bolan bolsa, çopon ýa öýüne işli adam oturup bir institutda ýazylyp şo ýerde okap bilerdi. Hawa şoň pulunu tölemeli ýa ýene bir zat etmeli, onam gazanyp bilerdi internetden. Mysal üçin men mysal bereyim. Ine sen internetde Türkmenistan boýunça küçük dokladyny ýazýan. Şoň biologiýasy bardy, zoo ýagdaýy bardy, şoň syýasaty bardy, şonuň sosial durmuşy bardy, şonuň ykdysadyet durmuşy bardy. Ýazyp, şonu internetde goýsaň hökümet sana jurnalistler çykýar. Şu materialyň bize gerek diýip, şoň gysga bölegi ýazyp goýsaň, ýygyna gerek bolsa maňa kontaktda çykyň diýip ýatsaň, sana çykýar, olar sana pul töleýär. Sen şol hakykatdan Türkmenistana gelip, şol öwrenip ýazmaly adamlar sizden eýýäm ýazgy zatlar sonra size pul töleýär. Inanmarsyňyz, maňa bir jurnalist haýyş edýär, bir kaýdan bäri. Maňa Türkmenistandan materiallar gerek, suratlar, videolar, durmuş, ýa-ni syýasat bolmasyn. Adamyň ýaşaýyşy zatlar, men kime näme bermeli bolsa taýýar diýip dur. Aýlyk beren ýa bir pul beren, şonu bir tap berin, biziň Türkmenistanyň içinden videolar gerek diýip. Men onu aýtdym, videolar men alýan, surat alýan, men ýöne onu berbilem oksa, yktyýarlyk ýok adamlardan. Ine bir mysal, şuraya jurnalist köp. Şu ýaly pul gazanyp bolýar internetde. Ýene bir mysal getireýin. Siz internetde ingliz dilini öwrenip bilýäňiz ýa başga dilleri öwrenip bilýäňiz. Siz internetde çopon bolup meýdanda gezip dursaňyz, Harvarddagy professoryň internetde beren leksiýasyny dinläp, gatnaşyp, şoňa sorag berip, ýa-da şoň leksiýasynda ýa-ni başga bir mysallar getirip, onuň bilen kommentariýa bilen açyk gurulňy edip bilýäňiz. Diýmek, şo Harvard institutu, dünýäniň iň uly institutdaky bolup geçen leksiýalary dinläp bilip, şu bilimlere elimiz ýetýär. Şol ýaly, ýa-ni uluska çok berip bilýän internet şol. Men ýene bir mysal getireyim. Ine Özbegistanda bir gruppa bar. Şuraya gruppa köp. Ine bir şo köp grupparyň birini alyp görýär. 10 ýaş adam bar, işleýär şöyle. Men şonu bildim de gaty gen gördüm. Näçe biziň Türkmenlerden edilýär. 10 ýaşdan adam bir ul bürony alýarlar, 10 ýaşdan kompýuter goýup, giýje ünni Amerikadaky ýa-ni traklar diýilýär, kamyonlar.
kamyonlar gatnaýar, yük çeki. Amerikada demir yol has üstmän soň hemme yüklü maşin çekilýär. Şöyle giýje uny yük çekseňem şonda da ýa yüklerde ýetişen o. Sebäbi olar bir yük başga bir ýere akıtjak bolsa şoň wagtyny adatjak bolup gatşat ýagdaýda işýär. Şonuň dispetçerizasiýasy ilýär-de zakaz alyp maşinlary bermek we şoň arasyndaky dokument oborotlaryny şonu Özbegistan edýär. Özbegistanyň ykdysadyýatyny hal ýagdaýyna garamazdan şu 15 adam giýje uny işläp bir topar firmalar dispetçerizasiýa edip herse adam maşyna $10.000 alýar. Aýna. Gördiňmi? Amerikanlar ýaly aýlyk alýar, oturun ýerine Özbegistan. Näme türkmen et bilen oturun. Et bilýär, dilini öwren. Bizim mardaky täzeçilerimiz gaty işli. Dilimi öwrenip bilýär gerek bolsa. Dispetçerizasiýa aňarda dursun, şo ýerde kamyonlardan toplap bilýär. Ýa şu globalizasiýa diýilýär. Globalizasiýa ykdysady we hyzmatdaşlyk globalizasiýasy. Bäsleşlik, bütün dünýä bäsleşlik diýilýär şu. Siz oturun ýerinizde marda ýa Murgatda ýa-da Garabekülde ýa-da Könülgünçde Amerikan konkurenti bolup bilýär. Amerikan konkurenti ýa Hytaýyň konkurenti bolmagyňyzda siz üsýäňiz. Diýmek şo ýerde mysal üçin bir owada bir adam freelance edýär. Freelance diýmek sen öz ýa ukyplany internetde satýan. Yaman köp adam şuraya freelance. Ine Belarusiya freelance edýär. Freelance edenler ýa-ni mysal üçin ine Amazon, eBay ýaly bir topar idaralar var, bir topar zavodlar var, yük uğradýar. Şolar yükü zakaz alandan başlap yük uğradýynça şoň internetde prosedurlary var etmek. Ine şol çyryşyny prosedurlary edip şolar ýa-ni soňunda şunu ýaştyryk kod ýa bir dokument çykarýar. Onam uğradýança zavod ýa-ni ýelmede uğratyp goýberýär adres boýunça. Ine şu ady şolar edýär pul alýar. Ýa-da mysal üçin bir matematikada bir mysal var, şu mysallary bir okuwçy çözdüp bilen institutda, universitetde okaýan ýetişen okuyjak alkal, şu sorýar, ine muallim şonu rişad edip, ýa-ni çözüp, şonu iýerýär-de ol pul töleýär. Oň her görünüşi bilýär. Ine bäde freelance näme kömek edýär? Bir döwletden hyzmatlary beýleki döwletlere satyp bolar. Ine şu internet mümkinçiligi berýär. Pikir edin özüňiz, bir owada, Murgalyň bir owasyna bir adam freelance edýär ýa-da internetde gazanyp başlaýar. Internetde öz-özünden ýyklan o. Sen ukyplaryny görä, sen öwrenip, ýani şol ukyplar alýanda öz hyzmatyny satyp başlaýan, aýyna $5.000 alýan bolsa ýa $10.000. O nämedir birinji bilen? Maşgarasyny goýup başlar, naharny edip başlar, şow edinler, naharlary getirip akderýär, ýani produktlary daş töwrenek adamlar finansiýa edip başlar, goşmaşa hyzmatlar alar, tüler adamlara, mundan başga magazynjar açar, ýa bir dogun garyndaşyna kömek eder. Diýmek şol Amerikadan gelýän pullar ýa başga döwletden gelýän pullar şol nokady ösdürür. Ine şu ýaly döwletler ösýär. Diňe hökümete garaman, garaşman hökümetden. Ine şeýdip ösüp bilýär. Şu ýaly mysallar köp. Traderslar var, ýa-ni häzir kriptovalyuta çykdy. Bir topar zatlar var. Sizi öwredýärler. Sizi öwredip, ondan sizin bilen ýa-ni finans spesialist bolup sizi öwredip, sizin bilen ýa-ni şol zatlara goşulyp gazanyp bolýar. Hökman şuň ýer depip gazanmak diýilýän zat ýok. Şu internet şu virtual gazançlary berýär. Olum häzir gününden fizik gazançdan köp bolup gidýär. Ne şol Türkmenistan gaty daýar. Ondaşyndan sen okap diplom alyp bilýär. Hakyky. Näme çek $120.000 Türkmenistanda diploma pul berip giýdirip çağırma. Her ýylan bir $10.000 berip buturdup. Ana Fransada şu oturan ýerinde okap bolýar. Ya Ýewropada ya Russiýada okap bolýar onlinedan. Sen $375 töleýän ýylyna. $400 bolýar. Diplomyň sen Türkmeniň diplomundan güçlü. Köp zat öwrenýär. Gerek bolsa bak gelip bilýän wiza urulýar. Köp mümkinçilikler berýär. Ine şol mümkinçilikleri bizden aýryp, bizim aňymyzy ösmez ýaly ine Türkmenistanyň döwleti şunu etdi. Häzir edip gelýär. Mysal üçin Afganistan
halkyna Türkmenistan, Türkmen Telekom güýçli internet berip şoladan pul alan. Näme biziňki güýçli internet berip bolan. Sebäbi onuň ýokurdan gelýän görkezmesi bar. Onam hram kontrolda saklanýar. Türkmenistany informasyon yapmaly. Şol hiç zat bilmeden gömük bolsun, biri bilen oňuşmasyn, biri-birine garşy guruşsun. Bular basmak, dolandyrmak gatansa. Şunun adı birlik ýok. Moral taýdan pes. Näçe içip, ýa-ni näçe bikip şeýçek etsek şonça hökümeti gowy. Islenik adam basýar. Islenik zady edýär ol ýa-ni näme. Biz bir bular üçin bir eksperimental sıçanlar. Onun üstüne oput geçirir yani. Ýöne biziň barlygymyz şura mümkinçilik berýär Türkmenistanyň tebii baýlagyny ogurlamagy. Eger häzir ýollar açylyp Türkmenistan halky gitse, onu katastrofa bolýar. Hemme zat durup kalýar. Şura Türkmenistan baýlagyny alyp bolmaýar. Sebäbi şu zatlar gazyp almaly, onu transport etmeli, onu ýüklemeli, onu dispetçerizasiýa etmeli. Bir topar yerlerde adamlar işlemeli. Şo bolmasa bu baýlyklar onu ogurlap bilmeýär. Türkmenistan'ın prezidenti ve onun garnaşları. Yani şoň üçin internet bize köp zatda ummatsız zat berýär. Men şoň üçin hemme gepleşigimde aýdýan hormatly watandaşlar, internet bolmaly, smartfon bolmaly. Siz Türkmenistanyň izolasiýasyndan çykyp bütün dünýä informasyon meýdançasynda bolup hemme zat görmeli, öwrenmeli. Menem günle akşam bir zat öwredýär. Häzir YouTube'larda hemme zat öwrenip bolýar. Ine bir täze bir aparatura çykan bolsa, telefon ýa telewizor ýa ýene bir zat şöyle ýazsam, eýýäm şonu açyp düşünüp berýär. Şu ýaly adam öwredýär. Ýa-da sen mesela şeýle freelance etjek bolsaň ýa-da ýa dispetçerizasiýa etjek bolsaň, şu ýerde adamlar interview berip düşündirýär adama. O bilimler. Ine misal üçin koronavirus ýaňy geldi. Hiç mi şart bilmek. Ben bütün dünýäde bilýän. Sen YouTube'da ýa-ni alsan, ýazsan koronavirus diýip alymlar sana maslahat berýär. Wraçlar maslahat berýär. Türkmen hökümeti, Türkmen medisinasyny sana maslahat bermedi, şolary maslahat berip başlady. Bütün dünýäde näme etmeli, näme gorulmaly? Ol bir adam däl, ol adamlaryň ýa-ni janyny aýyr, janyny berýär. Türkmenistanyň ölen medisinasy turup seni ýa-ni şu betbakçylykdan çykarynça sen YouTube'da derrew şonu bilip bilýäňde özüň halal et bilýän. Derrew şu YouTube'da ýazyşyp, ýemerini alyp şu doktor bilen gönlüni giyip bilýän informasiýa. Ýa-ni soragyny ýatyp bilýän, o sana jogap berýär ýa-da online gepleşikler bar. Şu ýerde soragyny berip bilýän, şu jogap berip bilýän. Ösün döwletdäki ýaşaýan adamyň, ösün adamyň jogaplaryny bilýän. Ine ol bir informasyon meýdançy. Diýmek, Türkmenistan'a oturup bütün dünyanın ösün informasyasına girip alıp bilýär. Diýmek sen dünya garaşyň, düşünjen, bilimlerin ösýär. Ine şonu size bermedi ýaly. Türkmenistan'ın hökümeti internet yapıyor. YouTube'da häzir hemme zat öwrenip bolýar. Absolut hemme zat. Onanyň men öz çağlarıma bilmede menden soraýar. Men fransuzça olur ýaly bir ýa paýhaty bilmän soň, olur ýaly düýpli bilmän soň, düşünýän adama düşündirýän, düşünüp bilmän ýürüýüşden terminler bar. YouTube'da gördüýän, YouTube'da derrew bolýar. Hökman bir molim çykyş edip şo temany aýtyp geçýär. Türkmenistanyň molimlary çykyş edip bir temany düşündirip şol YouTube'da galar, ýertir bir owan okuwçy düşünmese şo tema ýazsa, çykýar, gön şondan öwrenip öz bilimlerini ösdürýär. Görýärmi? Şoňa bütün dünýä ýa-ni internet ulumlar diýilýär. Hemme dünýä döwletde şoň üçin Türkmenistanyň prezidenti we onuň ýarlaklary onuň üçin ýöne Türkmenistanyň halky onuň üçin däl, sebäbi Türkmenistanyň halkyny şoýrak goýuran oklar. Ol häzir granisalar ýapar, ine şo ýaly sizem internetden beklediler. Men şoň üçin aýdýan. Ilaýda Marvel aýatyň adamlaryna aýdýan. Siz gaty täze, gaty hukyply beýleklere görä, siz gaty ýa-ni näme diýsem, gaty çalt ýagdaýda ýeňişe rezultata ýetip bilýän adamlar, beýlekler. Siz internetde gaty çalt ýagdaýda öwrenip beýlek adamlar kömek etmeli.
Diňe vilayetler, beýlik vilayetlerdaky ukyply adamlar. Kompýuterçiler hemmeler VPN paýlaşyň, öz halkyna da berin, öwredin. Bize eger şondan gorýan bolsalar biz şonu öwrenmedik. Diýmek keypini bize ýa-ni şondan goramak. Ine mysal getireýin, Afrikada, ine Fransada näme bolup geçýär? Studentler okuýar berde. Käme wagt sen okuldun galýan ýa birnäde diýen okuw barmýan. Ija galýan da sen testlaryň bar, sen ýa daklatlaryň bar, sen referatlaryň bar. Ýazmaly. Şonu Afrika döwletleriň adamlary şu ýerde ukak giden adamlar şu referat daklatlary ýazyp internetde satýar. Ýa-ni dissertasiýa borujokmy? Ine şol adamlar ýa-da taýýar dissertasiýa satýar. Ol bir hyzmatyny, ýa-ni sen öz hyzmatyny satmak, bilimlerini satmak internetde. Sen hökümet Türkmenistanyň ykdysadyetine de bütün dünýä ykdysadyety goşulyp gidýär. Şoň üçin internet bizim durmuşymyzy hökman suratda berýär. Ay biz internet bilen zok, bize gerek gelip öwünüp oturmam. Ol siz öz-özüňizi çukurup batyryp gidýäňiz. Şu zatdan rejim Berdimuhammedow diktator peýdalanyp sizin tebi baýlyklaryňyzy ogurlap, sizi şo pullary, polislary pul berip sizi gysýar. Doğru düşünýär. Ine ýene bir mysal getireýin. Şu öňüm men aýdýan, eger Türkmenistanyň hökümeti gırat çekilip, diňe tebigat baýlyklary ogurlap gezip ýörse, bizim Türkmenistanymyz Türkmen halky bilen ösürgüder. Men mysal getireýin. Ine Amerika bir uly döwlet. Dünýäde öňe giden döwlet. Onuň ykdysady sistemasy, onuň syýasy sistemasy, sosial sistemasy, finans sistemasy, onuň okuw sistemasy, bar sistemalar güýçli. Näçe? Sebäbi Amerikan hökümeti halkyna doly ähtiýaç berdi. Doly ruhsat berdi. Doly şolara ýa-ni kanunlaryny almagyna haklaryny berdi. Hem köçeleri, ýollary, gasinçylary, institutlary, hemme zatlary şol adamlaryň özleri. Jaýlar, köçeler, gasinçylar, ýa-ni sport meýdançylary hemmesini özleri boldy. Hemmesi hususy. Hökümet diňe şolardan salgyt gurulan zatlaryň üstüne salgytlaryny alyp, balnitsalar, sadyklar, mektepler boldy. Ýöne balnitsalar, sadyklar, mektepler hem hususy bar. Gurulan adamlar. Öýde konkurensiýa etdi. Bätleşip gitdi arasynda hökümet bilen halkyň arasynda. Halk utýar. Ol köplük pul baran köp. Häzir hökümetiň puluny we halkyň puluny sanasaň, halkyň pulu hökümetiň puluny. Ine Amerika. Masalan getdi. Şoň üçin o bize bagly. Näçe Berdimuhammedow şuň oturup bir hepçilik, bir düzgünçilik, bir kamçylyk edip ber, ol bize bagly. Ol Berdimuhammedow bagly. Ol biz özümizi bir kiçik garynja ýaldyýar. Biz adam. Biz Berdimuhammedowdan kim zadymyz ýok. Şondan uly we beter güýçli bolaýmasak kemede. Ýöne şol kim adam. Bizim hemmämizi alyp sistemanyň içine gizlenip bizi şu sistema bilen gysyp ber. Diýmek şu sistema Türkmen halkynyň peýdatyna işlenýär. Diýmek biz şonu aýyrmaly. Biz şu sistemany çalyşmaly. Ine şoň üçin demokratik watan Türkmenistan halk kergedi size her wagt diýär. Biz demokratik Türkmenistan gurmaly. Şu demokratik Türkmenistanyň içinde demokratik institutlar bolmaly. Prezidentiň institutu olan bir demokratik institutu, ýöne prezident diktator bolan olan demokratik diýär, diktator institut bolýar. Şu ýerde azatlyk, azat söz, azat jurnalist, azat telewiziýa, azat medeniýet, azat ýa-ni täzeçilik, azat kärindeçilik, azat işler, hemme zat azat. İstenlik wagty bir ýerge gitjek bolsaň, geljek bolsaň azat. Onu hökümetden wiza alyp, Hudaý saklasyn, o zatlar bolmaly. Bizim konstitusiýamyzda ýok, o zatlar diktatorlar bizi gysjak bolup, bizi ýa-ni alakalar, çynlar ýaly eksperimentalny korobkada saklamak üçin garanky tama salyp ýatdylar. Dünýäde ýok. Diňe demokratiýada bar. İstenlik ýa-ni döwletde istenli adam çykyp bilýär, girip bilýär. 198 döwletde şo bar. Ýöne iki döwletde
Demokrat Koreýa bilen Türkmenistanyň ýokşy. Onsoň biz nähil birinji ýerde bolar? Biz soňky ýerde, hemme zatda. O gurulýan binalar zatdyr, prezident etdi. Bir topar ýarlyklar diýer. Bizim prezidentimiz, padşahymyz bize kömek etdi. Hormat bilen ýarlyklar we çepekçiler. Türkmenistanyň prezidenti bir obyekt guranda 5-6 esse pulunu galdyryp pulunu gurulýar. Onsoň şo jaýlar gurulansoň oň ýegenleri daşy gurulýar. Ýani satyp valyuta satyp 3 ýardan konvertasiýa edip Türkmenistan pasportlaryny satýar. Egerde Berdimuhammedow bolmadyk bolsa, başga bir adam bolan bolsa, ol 5 esse ogurlaman, şol zatlar 5 esse galardy. Ýani gurulýan binalar 5 esse köp bolardy. El ýetirlikli bolardy. Bizim valyutamyzy giýje ony çalşar ýörärdi. Ýegenler o gyýlar zorlamazdy. Iň esasy adam şu 30 ýylda 200 milliarddan köp pullar şu gurulmalar soğuly. Siz görýäňizmi 200 milliardy? Misal deň, Aşgabatyň daşdary gaty ise bir 60 milliarda bar. Garan pullar vilayetde köp pul ýok, garan pullar ýerde. 60 milliarda men ösdürip ýani bir 30 milliarda bar. Ünsverin, Lewap vilayetine 1 milliard gelin olsa, Lewap vilayeti başka vilayet oldu. 200 milyardın 1 milyardan Lewap'a barmadı. 200 milyardın 1 milyardan Balkan'a barmadı. 200 milyardın 1 milyardan Daşoğlu'na barmadı. Mara barmadı. O gurulun zavod hata etmeyin. Gurulun zavod değil mi? Yeğenlerin prezidentin bekliydin işte. Hani pullar? Yok. Diýmek bular 30 ýyldan beri ogurlayan gitdi. Birinji ta özüne 5 gedek geroy berdi, ogurlap biljek pullaryny ogurlady. Ogly 120 milyon dolardan kazinoda tutupýar. O pullar kimin pullary? Niýasyň pullary? Ýok. Türkmen halkynyň pullary. Seniň, meniň berilmedik pullarymyz. Almaly pullarymyz hökümetden. Bizden ogurlap galydylan pul. Ine seredin. Ruhnama diýdi, eýtdi, beýti, biz Türkmen halky öz ýolumyz var diýdi, aldy, öz ýoluny goýdy. Ölli altyndan jaýda jaýlanyldy, hormat goýulyp häzir şäheriň içinde edildi, porhan ýaly otyr, gahrman ýaly. Çağlar şo milliardlar toglap Ýewropada ýetdi. Türkmen halky näme? Mundan beter gidaýlaşdy. Ine şu siýasat, Niýazyň siýasaty. Ine ikinji diktatorlyň siýasaty näme? Ýegenler 500 milyon dolardan atelyar ýa, Dubayda, Kuweytde, Bahreynde bar pullar çekip ýatyr, bir zat ogurlanýa çekip ýatyr, doganlar çekip ýatyr. Türkmen halky näme? Gününden gidaýlaşýar. Niýetin galyn bahasy alýar, Türkmen halky mundan beter gidaýlaşýar. Hana da? Hani milli lider? Hani arkada? Kimin arkada? Öz tohumyň arkada. Öz çürük tohumyň arkada. Ine şu ýazda bolup geçýär, şonun men size diýen, internet hökman bolmaly. Siz internetde hemme zat görün. Indi sizin haklaryňyz boýunça şu temany başlaýyn. Siz öz haklaryňyzy bilmeli. Onun üçin konstitusiýany günne seredip öwrenmeli. Goňşuňyň bilen gurulmaşyp, ýani şu konstitusiýanyň üstünden birek bilen söhbetleşip gurup ýani on hakykatyny tapmaly. Eger bolmasa araňyzda adwokatlar bar, arada ýuridik oturum bar, arada molimler bar. Soram molimlerden. Molimlerden haýyş edýän, siz okuwlaryňyzy oturumsoň akşam goňşularyňyz bilen dogun arnaşygyňyzy öwredin şolar kanunlary. Sebäpsiz akylly adamlar, institutlaryň oglunlary, molimler we dörejelik işgärler öwredin halkymyza düşündirin. Indi wagty geldi. Eger sen köçede barýan bolsaň, mysal üçin, seni bir gaý saklaýan, pasta bol. Birinji bilen sen soramaly, salam aleykum, meni näme üçin sakladyň? Ay dokumentim barjak para baňlar. Birinji bilen soram, sizin adyňyz we familiýaňyz. Ol aýdyr. Oň jeton nomery bardyr. Jeton nomery bolmasa, onu ol işe çykmak haky ýok. Eger jeton nomery bar bolsa, onu ol işde diýip hasap edilýär. İkinci bilen dokumentini okuyasın. Şu aydın sözü bilen dokumenti dengelýär.
Ondan soň görkezden soň siz soraň men näme naruşenýa etdim? Ýok naruşenýa ýok, ýöne dokument barlyjak. Siz meni saklap, diňe dokument barlamany hakyňyz ýok. Mende buyruk bar, görkezin buyruk ýok. Ol siz barlap, oňa ırsarap puluňyzy aljak bolýar. Ol talaman. Ol pastawoda talamançy. Siz talajak bolýar. Oň öňünde durmak üçin şu ýanky düşmýäli 3 saat bilen. Adym, familiýam, dokumentim görkez, näme sebäp sakladym. Aýny bizde häzir ogluk we ýa ugon we maşinamyz meňze. Ugon bolýan bolsa, ýa ýene plan pissigan ba bolsa, onu siz usilini bolmaly. Ýanyňyzda sallatlar awtomat durmaly. Ýok usilini, özüňden gepi tapma diýmeli, göni aýtmaly. Sebäbi eger çylçan situasiýa bolsa, ugon ýa bir terroristler bolýan bolsa, ýa ýene bir onda ýanyna usilini bolmaly adamlar. Yani bu ýeközde ýanyna ikinji pastawoy däl, usilini, военный ýa polisiýeski usilini bolmaly, awtomatly. O diýmek ýokmy? Diýmek şo situasiýa ýok. Diýmek oň keletine bir fantaziýany size satjak bolup, sizden hem şoňa puluny aljak bolýar. Ýadyňyzdan çykarmaň. Şoň üçin gön aýdyň. Ine men dokumenti görkezjekkä, egerde siz maňa häzir fiziski ýanky nimeseňiz suwda gidip siz işiňizi bastyrýan. Ya siz kanun boyan. Egerde siz men ýöne goýberseňiz, men şu zatlary ýadyna çykarjak. Ýok, men wagtym saklap, men kelýän agyrçak bolsaňyz, staj aljan edin. Jaňyda sizden gün adwokata jaňydan adwokatyň bolsa, oňa da haýyş edin, gelişýärdi. O gelip şu zatlary ýa konstatasiýa edip gidýär-de kadyýete berýär. Göni. Şoň stajy geldi, mlaçdy ýa tapaw ýok. Bu torlu bolýar şoň. Şonu siz bilmeli. O konstitusiýada ýazylýar. Yani şu hakları sizin haklarınız. Köçü, yol, normalary, kanunlary bozmadyk bolsaňyz, o sizi saklamana haky ýok. Ay siz bir ýüzüňiz beýle, eýle, ol öz fantaziýasy. Öz fantaziýaňy özüňizde saklandyr. Ine egerde siz sürüp kanun bolan bolsaňyz, ýa ýol düzgün bolan bolsaňyz, onu elbetde saklar. Elbetde haky bar. Ine şonuň üçin, ine şu adamlar profilaktika etmek için. Profilaktika diýmek näme? Şu ýaly bir ýalňyşan wagtda durup, şoňa ýol düzgünleri ýene düşündirip, şonu ýene de goýbermek üçin. O sizi nakazat etmek üçin näme? 99% ýagdaýda sizi düşündirip, sizi ýola salyp goýbermeli. 1% ýagdaýynda sizi nakazat edip, jerime salmaly. Bular tet edýär. 99% da sizi nakazat edýär, derrüm bolsa bolmasa 1% ýagdaýynda da siz batyş görkezseňiz, tanşyňyzy görkezseňiz sizi goýup goýýar. O näme? Düzgün näle? Ol bir kanun näle? Ol bir kanunçylyk. Ine şonu her adam, her sürýänçi, maşyn sürýänçi şonu düşünmeli. Onu siz köçede öz hakyny gorap başlaýar. Şu edip men awtomobilistlere, ýa-ni maşyn uluglaryny sürýän adamlara, düşündirdim. İndikedek ýene birini düşündiren, ine şu ýaly öz haklaryny gorap başlaň. Size haýyş edýän, şu YouTube'un videoň aşagyna komentar ýazdyň ýa-da men şu videoň aşagyna adreslarim bardyr, telefonlarym bardyr. Şu ýerde öz taryhyny ýazyň. Eger şu ýaly eden ýagdaýyňyzda pastawoy näme diýär? Men size goranmak usullaryny düşündirdim. Birinji, adyn soraň, familiýa soraň, dokument çıkarana barlaň şoň diýanlar çynmy? Ondan soň soraň üçünji näme saklady? Eger saklamana siz naruşenýa etmedik bolsaňyz, hiç hili haky ýok. Usilini bolsa, eger ýa-ni awtomatçyklar bolsa, ýa usilini ýa polisiýeskiler bolsa, onu mümkin bardyr. Onu da saklanyp düşündirmeli size. Men planyp şu mesele boýunça sizi sakladym, siz naruşenýa edeňiz ýok diýip öňünden aýtmaşyň. Onu siz ýanky oňdan söhbetleşip bilersiňiz. Onuň çelli şoň size saklamany hiç mümkinçilik bolmaly. Kanun şoňa ruhsat berenok. Ol Niyazyň diýýärdi. Türkmenistanyň içeri işler ministri ýaşyl bize büdjetin pul berenok, ýetenok. Olar pul bermän, guluşlar gurup ogrulap berýärdi Niyaz. Ine şoň guluş biznesi Berdim Hamet dowam edýär. Ol näme diýär ýene?
Neçe milyon halk var içinde. Näme pul tap bilen okmy. Özü şolary urukduya köçeden tutup pul ýa-ni gezýän adamlar türme atanın pulunu alın, yarın talan diýip aýdyşy. Bir prezident bolan. Bir kanunçy, kanun bilmeýän. Ine şu ýaly zatda bolup geçip dur, hormatly watandaşlar, öz haklaryny goraň. Inniki edip men size häkimliklere baryp näme soramaly? Näme şöyle haklaryny goramaly we öz öňüňizde oturup şolardan näme talap etmeliligini düşünürüm. Yeni bir zat ýatlatjak bolýan şu oturum ýeriňizde Türkmenistanda sizde mümkinçilik bolmasa, siz bosunluk dillep bilýär beýlik döwletlerden. Siz hakyňyzy gorap başlaň. Egerde size Türkmenistan hökümeti bir zat etse, ya bir sutka basy, ya iki sutka basy, ya gep gorkussa, bir ýerde belleň şonu. Şo tutnamaňyz bolsun, oturun ýeriňizde. Men size indiki çykyşlarymda ýemerler berip, gün şoýra ýemer uratsaňyz, şoýda bosunluk dilen. Şo sizi şo ýerden gelip alyp giderler. Yani şu ýaly Türkmenistan hökümeti, Ilayda Türkmenistanyň prezidenti we onuň dogan garnaşlary häzir sanksiýa uğruna, şular sanksiýa bir berip başlasa, bulary tutup alyp giderler. Ine size de şu bizim görüşümizde kömek eder ýaly haklaryňyzy gorap başla. Ahir şu gün Berdi Muhammedow ýa Planiýew ýa sen, men, ol, bul kim bolsa şo bolsun. Siz her wagt haklaryňyzy alyp durmaly. Siz şu haklaryňyzy bir gezek alyp, şonu bütün ömrüňizde gorap, çağlaryňyza, akdyklaryňyza hemmelen öwretmeli. Ine şonu Türkmenistan düşünýär. Ine şonu Türkmenistanda kanuny haklar işlese, bütün dünýäň pullary şoýra gelerde işler şoýra. Sebebi o ýerde stabilmiz, adalatlyk we durmukluk. Ine biz şonu Türkmenistan ötürjek bolsak, biz şondan başlamaly. O protesiýaly kosmos zatlary intek biz haklaryňyzy gorap öwrenin. Haklaryňyzy goranyny siz tutup alyp gidýän bolsalar, onu bizim hemmemiz elimizde ýaragynmaly. Başgalaçy ýok, döwlet ýok. Banditler bize daşy hak beren ok, onu biz şolara garşy ýaragly görüşämezek, başgalaçy ýok. Egerde kanun esasyna görüşüp bilmesek, olam netije bermeýän bolsa, biz tutup alyp gidýän bolsalar, onu biz halk bolup bütün dünýä gurumalaryna ýüzlenip bize ýarag berin ýa-da ýöýte goşunlary getirip sanksiýa edip bizi içinde goraň diýip haýyş eder. Ýöne Türkmenistan kanun ýoluna we demokratik ýoluna geçmeli. Başga ýol ýok. Boldyny betro diktatorlar bizçe ýok. Haramzadalar watanymyzy alyp etçigini edip, teýik baýlyklarymyzy ogurlap, pullary başga bir ýanky Türkiýan biznesmenlerini, başga döwletleriň biznesmenlerini östürip, pullary ogurlap, bizim pullarymyzy Kuweytde, başga döwletlerde işledip, näme bu haramzadalar? Bu jinaýatçy. Bira Gyzyljaýyň içinde ýatyr. Beýlik hem gelipýär, öljek bol. Şoň üçin hormatly watandaşlar, şol bizim Türkmenistanyň öňe bakly durmuşy gitjek ýoluna iň fundamental, iň esasat sizin haklaryňyz. Şoň üçin haçanla kizjik adam, kizjik haklaryny gadanan ýagdaýynda eýem ol Türkmenistanyň ýemişi bolýar. Şol adamyň da ýadyňyzdan çykarma. Haýyş, haklaryňyzy goran, haklaryňyzy goranyňyzda biýlik biriňize daýanyň. Bir adam egerde beýlik adam haklaryny gorýanyny görse, gapdalyna durun. Ýüşüň ol bir video gördüm. Bir polisiýskiň tutupdyrlar, bir öýe gelip ýagjak bolupdylar, etjek bolup. Der o adamlar tutup video atdylar. Ine şeýdi. Bir ýerde polisiýa durup bir adam bilen söýüşip durun şo ýerde maşyny video almış. Hakyňyz bar. Se o publik meýdançasy, ýa-ni bütün ýa-ni publik meýdançasy, ýa-ni jemgyýetiň meýdançasy. Olum jemgyýet işini etýär. Ýa-ni hökümetiň şu jemgyýete hyzmatlaryny etýär. Şonu fiksiýa edin, adwokaty ber, şol adam türme bar. Egerde Türkmenistanyň paraxor kadyety ýa prokurorlar iş bozulmasa, siz gönden göni men ýemerler berin, şoýa uğradym, şoýda sizin haklaryňyzy goran. Türkmenistan sanksiýa almaň ýolunda. Türkmenistan näme? Türkmenistan prezidenti we onuň ýegenleri, MHM ministri, Daşary işler ministri Kezzap Raşid Meredow
pasport biznesi edip yören ve yollar saklap duran, yani yollar yapıp duran İçeri İşler Ministri şu bir kanunçulukları yürütüp yören. Ve o ministr olup go'ramalı haklar ol bolsa yürütüp yör şu. Bir kanunçuluk hareketleri. Ne prokuror şu bir kanunçuluk hareketleri tutup kanunları yerine koymayan ine şol adamlar yolbaşçılar Türkmenistan'ın prezidenti yegenleri, kardeşleri sanksiyona düşüyor. Onun üstüne ulu işler gitti o. Sedayan siz bu parahor hükümeti seyretmeyen her kim öz yerine öz haklarını korumalı. Şimdi bu da sizin sorunuza cevap vereyim. Yine bir yer diye ya da görülmeyeli. Bir vatandaşımız komentarya diye Türkmenistan'a aytmağa başaralıyım. Dalo diktatör özünde gönlünde yetsin adamlar. Hudayarov Resul. Qası doğru diye Resul. Türkmenistan'la sen çopan ol, sen prezident ol. Konstitusiya boyunca haklanır dendi. Türkmenistan'daki prezidentin vazife borçları qatılır. Yani şunu etmeyen qaytib bizim haklarımız oluyor. Şunun için çopanın borcu Türkmenistan prezidentinin borcundan pestir. Şunun için Türkmenistan prezidentinden sorucuğa qatı köptür. Şunun için haklarını doğru. Hele eğer her bir Türkmenistan'da benim yağlı düşünce beryanımda demokrasiya bolurdu. Ayın köp komentariya diye berekella doğru diye düşünce ösmeli her kimde. Kimin soruları olsa kıyın var ben yadım. Я другой такой страны не знаю, где так вольно большинство населения живет на $50 при наличии самых больших природных ресурсов в мире. Похоже, дело не в ресурсах, а бесхалатном управлении ресурсами. Вот смотрите, я прочитал один комментарий, пишут там люди другой нации, наши туркмены, это повторяющий комментарий, что если мы были в Туркмении там, все было бы иначе, мы бы сделали это, то, не было, было бы так же. Почему? Объясняю. Потому что в Туркмении, так как она далеко от Москвы, там можно было делать... вот у нас шанс был в 1991 году перейти первыми в демократическое развитие и уйти сильно вперед. Мы этот шанс потеряли, потому что там был коммунист, коррупционер Ниязов. Он сразу страну взял в свои руки со своими помощниками, нетуркменами, и переломил ситуацию, сделал бесплатный газ, бесплатную воду, чтобы усыпил народ, и занимался своим обогащением. И кто ему мешал, он просто их уничтожал. Потому что он был профессионал. Против этого профессионала-коррупционера, который вырос из коммунистической партии, поверьте, в коммунистической партии больше 90% были очень хорошие люди, которые за страну умирали, боролись, честные были. Но вот такие мерзавцы, которые карьеристы, которые сдавали людей, продавали, лишь бы вперед пробраться. Вот они пробрались и быстро захватили власть. Это был захват. Вот можете себе представить, человек 5 раз себя наградил героем, везде, где можно, поставил свои памятники, обозвал себя Туркменбаши, то есть глава туркмен, унизил всех туркмен, обанкротил всех туркмен, забрал у них все, что можно. Сейчас лежит в золотом, в золотом шату, вот в этом здании. И его дети эти миллиарды управляют в Европе. Смешно? Смешно. Вы думаете, что туркменский народ просил бы это? Нет. Ему не дали эту возможность. У него сразу забрали интеллигенцию, умных людей выкинули или посадили. Кто вставал, сажали, убивали. Вот и это получилось. Те, которые убивали, сажали, они думали, что они для Туркменистана делают, но в концовке получилось, они делали только для одного человека, который лежит сейчас в золотом мавзолее. Коррупционер, мерзавец. Плохо говорить об умерших, но вот он этого достоин. Он не пятирежды герой, он пятирежды мерзавец, который страну нашу в такое русло поставил и страну нашу довел до такого
уничтожил полностью гражданское общество. Полностью уничтожил. Поэтому вот мы должны выбирать всегда. У нас не было выбора. Если бы у нас выбор был бы, вот не вы, мы бы сами сделали все. У нас не было выбора. Если вы были бы на этом месте, или другие нации были бы, у них тоже бы не было выбора, поверьте. Просто не дали. Кто против них играл? Как в шахматах ты как бы начинающий, а против тебя гроссмейстер играет. Против них играл Умнов, Жадан, Храмов. Уже 3 профессионала. Плюс Ниязов, коррупционер, мошенник. Как вы выиграете их? Невозможно. Они захватили быстро власть. Одного погладили, другому квартиру подарили, третьему дали воровать. Быстро, порядочных людей выкинули с правительства, уничтожили, в тюрьму посадили и включили свою машину уничтожения. Через каждые 6 месяцев, 1,5 года вице-премьера, министра в тюрьму. Запустили этот механизм. Запустили механизм, всех в тюрьму затащили. 70% населения побывало в тюрьме. Это же катастрофа. Для чего? Чтобы у тебя клеймо стояло. Все. Ты не выездной, ты неизбираемый, у тебя клеймо, в любой момент тебя можно затащить, ты униженный. Это система. Поэтому они быстро поставили в 91 году эту систему, пока люди не проснулись, и поэтому это происходит. Yana bir soru bolsa men javob bereyim. Soruňyz bolsa ýazyn häzir. Salam hormatly watandaşlar, Türkmen halky beýnetiniň içinde gorkyny aýryp birlikde diktatora dur diýmese onu hemmämiz sürmäge qaýıl boldumyzlar. Türkmenistanyň hemme halky galyp bilmez. Hemme halkda 10% adamlar bar, üsün adamlar. Olar reaktiv, gatyçak ýagdaýda şu ýagdaýdan şu ýagdaýa geçip bilýän adamlar. Mysal üçin sen bir daýhan al. O bütün ömrüni bir ýerde işläp, jogapkärçilik almadyk adam bütün ömrüni bir ýerine işledi. Ne şonu sen näle galdyryp biljek? Ýa-ni şonu lider etjek? Köp wagt gerek, edip bolýar, köp wagt gerek. Ýöne kärindişler bar. Yani potroçluk bolanlar birinci alıp batanlar, çıkanlar. Hemme zat birinci peýda bolanlar ýa-ni öýüni bet başlyga däl, öýüni riske goýman taýar adamlar gidip gazanyp, hem risk edip, hem ýykylyp, hem turup ine ömür diýen adamlar ine şonu. Olar hem halkyň içinde 10%. Türkmenistanyň esas problemasy. Türkmenistanyň 40% halky gidenine şu 10%dan gidip galdy. Häzirki içinde galan Türkmenistanyň ýa-ni çalışmalar taýar, çalışmalar ediljek adam gatyrsy 3%. Ýöne şolam bize ýeterlik bolýar. Şoň üçin biz esas şolary ýa-ni wyjdanymyz we şolary ýa-ni bir barýar. Ine şol adamlar galmaly. Ine şol adamlar öz pikirlerini çalışmaly, öz watanyna kömek etmeli, öz ýa-ni ýarnaklaryna kömek etmeli. Hökümet protesta çykmaly. Adamlar düşündürüş geçmeli. Ine häzir Türkmenistanda beýik watançylyk 3-nji uruşy. Diktatura güýçlen Türkmen halkyny öldürip gelýär we Türkmen halky ölüp koronavirusda da gyryldy. Ölüp ölmejek bolup köýüň içinde ýanypdy. Ine şu wagty şol ösen adamlar içinde öz halkymyza kömek etmeli. Uruşdy ýa beýik watançylyk uruşunda ýa. Şoň üçin men siziň hemmäňizden haýyş edýän birek bilen gürleşiň, düşündirin, kanunlara ýykylyň. Kanunlar şeýle eliniňizden saklap goran. Kanuny, konstitusiýany goran, Türkmeniň bitegiligini, Türkmenistanyň bitegiligini, Türkmenistan watany goradyň bolýar. O Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasy bilen, kanuny bilen hiç ýeri ýa-ni daxly ýokdur. O bir bandit, korrupsioner. O bir aýratyn gurulan bir döwletiň üstünden gurulan bir gatdarlaky bandit topar sistema. Onu sürmän. Siz konstitusiýa ýapyşyň, Türkmenistana ýapyşyň. Türkmenistan bilen Berdimuhammedow arasy yer bilen asman ýaly. Türkmenistany ýolbaşy bolup ýa Türkmenistany ýa-ni üstürüp bir ýerde edin ädimi ýok. Diňe masgarasyna gelýär.
Diňe Türkmenistanyň agryny ýykyp gelýän adam. Şoň üçin onu ýolbaş hökmenini seyretmek, halkyň ýolbaşy, Türkmenistanyň ýolbaşy hökmenini seyretmek özüň aldyna. Öz üstünden gülmek. Ol bandit toparyň ýolbaşy. Hemme yalan watan programmatyna aýdylýanlardyr, edilýänlardyr. Diňe bir adamyň bähli üçin. Onuň amady Berdimuhammedow. Ine şoň üçin hormatly watandaşlar, hemme türkmen galbilme ýöne şol özbaşylyga taýar adam, şola risk alyp bilýän, borç alyp bilýän özüne şolar birinji galmaly we beýlikler galdyrmaly. Halka ayağa kaldırmak için an düşüncesini ötürmeli. Yeni ýyllar gerekli. Karışmalı mı? Adamların düşüncesi üstün deyip. Yok. Halkın umum düşüncesini biz azıcık öňe kaldırıp bilýär. Ýöne gaty öňe üstürip bilmez. Onu ýürüýte mektepler, institutlar, okuwlar, ýürüýte konferensiýalar, ýürüýte programmalar gerek. Biz onu etbilen doktaşyndan. Bizim YouTube çıkışım düşünce berýär, ýöne o düşünce yeterlikde halka aldırıyor. Şunun için yankaydışın biz eyyam diplomlu, eyyam düşüncesi bar adam. Kever adamla diplomlu adamların akıllı. Yine şoları düşünce veriyor. Şoları öňe çıkıp iyirine beýlik goňşularyny, dogun arnaşlaryny, vatandaşlaryny iyi nakd edýär. Bizim şolar bilen goşuşup öňe gidýär. Yine şu ýaly hereket et bolýar. Onun için ýyllar gerek. Onun için bir näçe gerek. Näme geyçençe iyinçe çende haram başlar meýdanzy bolup burunny sokup ýöler. Şolar karar berýär. Hemme dada türme öwürdiler. O ýere niýe demokratiýa ülke sada kagy ýüzünde. Dogry diýäňiz. Kagy Türkmenistanda demokratiýa bolmady 30 ýyllar. Diňe kagy ýüzünde. Ýöne Türkmenistanda 91-nji ýylda bizde bir şans boldy. 2006-njy ýylda bizde ikinji şans boldy. Häzir bizde üçüncü şans. Biz şunu gidirmeliler. Türkmenistan demokratik ýol goýmak üçin. Ol bir ikinji mesele, ine söýdüm, näçe biz Türkmenistandan daşyna gidýär? Diňe pul üçin ýok. Sebäbi sen daşyna gidip, mysal üçin Türkiýede hem pul balanýan, hem rahat ýaşaýan. Sen Türkiýede kanunlaryň bozulany. Sen bozyan kanunları ýa-ni dokumentyny uzaltyp bilmän sen mejbur bolýan kanunlar bolmaly. Ýöne Türkiýe hökümeti sana garşy kanun bolany. Gaýtyp sana kanun bolýar. Biz esasy gidýän ýerimiz arkyn işe gidýän, işden gelýän, killen agdýan ýok, uçutgowy gelen oýmy. Öýünde bir zat etjek bolsaň, ýa-ni emheme alak gelen o. Ya arkyn gülüş bilýän, ya telewizor bilýän, ya informasiýa köp, islen informasiýany alyp bilýän, islen adam bilen duşup bilýän adatlyk bar. Ine şoň üçin edýär. Pikir etmäň diňe pul üçin. Pul Türkmenistanda da adat bolýar. Biz adatlyk üçin edýär. Näçe şu adalatlyk üçin daşaryldyk gerek. Näçe biz öz Türkmenistanymyzda şu adatlyk alýardyk. Sebäbi biz görüşmüyoruz. Haçan men size diýär. Bir ädim edim. Öz haklaryny goran diýenminde siz uly bir ýoluň, bagtly durmuşyň eýýän uly ädim ne diýär? Özüňiz bilmän. Ine dedim. Son 6 ay ilerleýän ýanwarda, 9 ay ýanwarda, martda, iýulda we häzirki durmuşyňyz. Adatlygyňyz köpelendir, ünsören bolsaň. Ol näme? Berdimuhammedow size mehirligimi? Yok. O başata sizin hemmeňiz bar aşlapdyjak. Onu bir 500 000 adam gerek başata. Tegi varlıklar uğurlap hiç kim sorun vermedi yani. Ol aktivistlerin, opozisiýa hereketleri, ol sizin hereketleriniz, o sizin düşünceňizin uluşy ve eýýän gözüňiziň açyşy. Öňkü propaganda gipnozdan çıkışınız bolýar. Öşman 9 ayda. Ine şonu şu komentarda ýazyn. 9 ayda ýanwarda, martda, iýulda we noýabrda ütköşüklik barmy, şu dinamikasy barmy, ýokmy? Şonu ýazyn şu komentarda. Başga da soruňyz bolsa ýazyn, men size
Jogap bereninden jogap beriň. Ine soruma Türkmenler ayağa almaz ya, Türkmen halkı hemme işini ziyadka verip ettirip öğrendiler. Şunun için birine karışýarlar, bize azatlyk alıp bererler diýip. Menim şeýle pikir edýärdim, za sправедливость ýöne inni şul soňky 20-30 günde men günne Türkmenistandaky adamlar bilen gürleşýän, inni bularyň ýanky pikirleri güýçli. Inni bular düşünýär. Inni Türkmenistanyň hemme künjegine nägelerini näerdaçylygyny aýdýar adamlar. Kimde kim öýüni aýdýar, kimde kim häkimiň kabinetine aýdýar. Kimde kim häkimi tutup göz ýüzüne aýdýar. Kimde kim polisyň içine girip polis aýdýar. Kimde kim prokuratura var, prokuratura söýüp aýdýar. Aýdýar. Ol öz gahramanlygyna görä, öz düşünjesine görä. Şoň üçin üýtköşükler gidip dur, Türkmen halkam galar, ananyň. Türkmen halky beýle halklardan kim ýeri ýok. Men ýalňa düşündirdim. Eger ors halky Türkmenistana şeýle ýaşan bolsa, Niyazow, Jadan, Hramow, Umnov şonda da şoň kellerini toglandy. Şoň üçin ol bir halkyň günäkde, oşo 5 adamyň günäki. Ýöne häzirki wagtda, häzirki günde halk aň düşünjesini ösdürip jogap bermeli. Öňkü edilmedik işler öňürtmeli. Şoň üçin men sizi çagyrýan, öz kanunlaryňyzy, öz konstitusiýaňyzy goraň, konstitusiýon kanunlaryňyzy. Eger siz konstitusiýon kanunyňyza ayak basyp dursaňyz, eger siz konstitusiýon kanunyňyzy alyp hereket etseňiz, onu da siz tutup basýan bolsalar, onu biz aýdym. Siz bütün dünýä gora, birinji, ikinji, onu şolar ýaly edýän bolsa hökümet, biz onu bütün dünýäge ýaratmaly. Türkmenistanyň hökümeti konstitusiýon haklaryny adamlaryň ofisialna bozýar diýip biz onu sanksiýa ýatyrdyp, gaty derä ýalyda Türkmenistany sanksiýa batyrmaly. Türkmenistanlylar şol adamlar. Türkmenistan batmaz sanksiýa adamlar. Ine siziň Rossiýa sanksiýa däldir. Sanksiýada da däldir. Putin we ýa parahora sanksiýa. Şuraya Türkmenistanyň bolar. Şunun bilen soragyňyz bolmasa, men öz çykyşymy torýan, ine Leyla Matyakubow Salamın aleyküm aziz vatandaşlar ve muradağa bolýas, dowam edim. Dowam edýäs. Dowam etmek boýunça men sizden bir haýyşdym. Şu meniň videolarymy paýlaşyň Imo'da, Telegram'da, ýa-ni başga internet ulanlarında, başga da nähili şolar geçip berseňiz Türkmenistanda diskde, flash karty, nähili geçip berseňiz Türkmenistana ýetirin. Türkmenistanyň daşyna paýlaşyň. Arada bir 3 ay men haýyş etdim bolyn, adamlar şeýle bir paýlaşdy bolyn, biz informasiýon görüşde ýeňip edildi, myçgyladyk Türkmenistanyň bandit hökümetini. Häzir biz ýene güýçlenmeli, videolar paýlaşyň, dinlemeýänki däl, hemmesini paýlaşyň. Türkmenistanyň içindäki adamlara kömek edin. İnternetlerini töläp berin. $1-2 bolýar interneti. Smartfonlardan alyp berin. Öz dogan garnaşlaryňyzdan haýyş edin. Telegram gruppa açın. Telegram'a geçin hemme. Telegram gruppa açıp bizim aktivist çağdymyza gelin. Aktivist çağda gelip şo ýerde adminlerden soraň. Security DVT diýip girmiş şo çağda. Şo ýerde nähili telefonunyň nomeryny bildirmeli. Nähili ikilerek autentifikasiýa etmeli Telegram'da. Hemme zatlary öwrenildi özüňiz bolan. Telegram'da gepleşikleri geçirin. Telegram'da ýazyşyň, videolar uralyň. Öz garnaşlaryň arasynda grup edin de paýlaşyň arasynda. Ynanýan adamlaryň arasynda 3-5den köp bolmasyn. Türkmenistanyň daşyndaky adamlar, Türkmenistana pul iýerýän adamlar, grup başlaryň. Şo grupda videolar, suratlar paýlaşynlar. Bir adam dogulýan bolsa siziň garnaşlaryňyzdan suraty, videosy bolmaly. Siz şoly gutmaly. Sizde bir üýtköçüklik bar bolsa, şo gruppa goýup sizem olary habardar etmeli. Onu bir garnaşlar, bir ýanky maşgalar, bir maşgalaň adamlary bir ýanky agzybirlikde bolýar. Biz agzybirlikden başlamaly. Türkmenistanyň içindäki adamlar haýyş edýän, siz günne çörek ýeňizde şol ýaly internet berek. İnternet we telefon. Ay meniň başym çykan ok, hökmen maşgalda bir wada baş çykýar. Şunu ýykynyň. Haýyş edin. Akşamda görüp bersin, görkezsin. Men günne
hepde bir kerek mümkin edebilmen ýöne esasy günlerde her gün 17:00'da Paris wagty bilen we Türkmenistanyň 20:00 wagty bilen men çykyş edip durum. Näme maňa temalaryňyz bolsa, kommentariýaňyz bolsa, ýa maslahatyňyz ýa soragyňyz bolsa berip durun. Men şunu ýa videolarymda aýdyp, ýa siziň bilen gepleşiklerde aýdyp, elimden kömek edeýin size. Hormatly watandaşlar, Türkmenistandaky bar watandaşlarymyz, bizim dogan arnaşlarymyz, biz birinji bilen şol kömek etmeli. Bul bir düzgün edýän, bir düzgünlük edýän hökümetden biz diýmeli. Türkmenistan ösmeli. Bu masgaraçylykdan, bu dünýä masgaraçylygyndan biz çykmaly. Biz käbir halatda 200 döwletiň 199-njy bolýar, käbir halatda da 200 döwletiň 200-njisi bolýar. Ýöne her wagt iň ýyzda. Şondan biz galyp görendik 30 ýylda. Indi biz öňe gitmeli. Türkmenistan ösün döwletleriň 50 san ösün döwletleriň içinde bolmaly. Olaryň hem onu etmek üçin hem şartlar bar. Tebi alamy, geografik bizim ýerleşişimiz, bizim regional ýagdaýymyz, bizim halkymyz, bizim halkymyzyň adalatlygy we halkymyzyň watan söýüjüligi, bizim köp ýa-ki pakazatlarymyz bar. Biz şonu gaty ösen halk bolmaly. Biz şolu bolmalan bolarsan, nesip bolsa. Şunun bilen men öz çykyşymy torýan, siziň hemmäňize birinji bilen adatlyk, ikinji bilen adalatlyk arzu edýän. Täze Türkmenistanda hemmäňiz bagtly, agdybir we azat ýaşar. Nesip bolsa. Sag bolun.